Kosmonavtlar uğramında yaşayışı Mariya Maksimova şatlanıp balalarının işlәгәнен күзәтә. 82 yaşlık ülken kişi fizik mümkünlikleri şekli bulu sebeple hocalık işlerine kişi yollarga mecbur. Üzü de 30 yıllap internet mektepte balalar terbiyelegen. Şuna da yığıla kürmesinler, ağır kütermesinler dip neni buluşçuları için borçıldı. Сегодня пришли, очень приятно. Balalar kilüğüne bik şatlandım. Onlarga rahmetlimen. Miňa yürüyü ağır, ayaklarım ağırta. Kileşekte de okuşlarının kilip yürüyün tileyim. Чтобы dальше приходили rебята ко мне. Şäherniň 2-nji hem 9-njy mekteplери okuşlary üçin mundy ýerdem gadety görünеш, ýyşkyna olar ilken kişilerge yurt işlerinde boluşa, bugün planda qyýylgan olmalaryny jyýu hem suw taşu. Biz ebige buluştuk, ul bizni olmalar bilen suylady. Biz bik igilikli iş işledik dip oýlaýym, şenki ebi bir ýolgaza, ýerdemçileri ýok. Әлеге okuşlar qaramagynda 5 ilken kişi, başgarasy işlerge kilgende öýüne jyýyşdyru, kibitke baru kebek buruşlarda bar. Mundan tyş goýşak ýalgyz ýaşäwçi kişige gadety orallaşy jitmedi proyekt kuratora. Данный партийный проект Bu partiya proyekti ýerdemge muhtajlarga awır turmuş halinde bolganlarga buluşa. Ul ýeşlerde hem üsüp gelýüşi buğunda igiliklilik inisiatiwasyny hem jogaplylykny formalaşdyra. Şulay edip olar gamelde tejribe toplaý. Bu günlerde okuşlar tagy 2 ýalgyz ebige buluşuny küzde tuta.